Gepleyer Azatlyk Radiosu, habarlar gündölügi gepleşigini men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Daşowuzda mektep okuwçylarynyň prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň portretini depeläninden soňra tutsuk edilendigi baradaky maglumatlaryň fonunda Tewitde hukuksyzlyk gullukları hojuluklara aýlanyp Berdimuhammedowyň suraty ýerleşdirilen gazetleriň hajathana kagazy hökmünde ulanılıp ulanylmaýandygyny barlap başladylar. Azatlyk radiosynyň bir-birinden habarsyz ençeme çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, geçen ýylyň aýagynda ýurdun Demirazyk welaýatynda iň azyndan 2 ýagdaýda ençeme okuwçy prezident Berdimuhammedowyň portretini daýylandygy sebäpli tutsuk astyna alnypdyr. Welaýatyň merkezi Daşowuz şäheriniň 45-nji mektebinde okuwçylar klasda oýnanmaly prezident Berdimuhammedowyň portretini gaçyryp ony depeläpdirler. Boldumsaz etrawynyň 4-nji mektebinde bolsa okuwçylar prezidentiň portretini flamasterler bilen Berdimuhammedowyň ýüzüne murt we saqqal çekipdirler. Azatlyk radiosynyň bir çeşmesi onu goly okuwçynyň polisiýa darasyna äkidilip, soňu bilen olary tertip düzüni bozmak, ýakalaşmak, mektep eminägini daýylamak, aýplamalarynyň bildirilip, okuwçylaryň ençemesiniň türme tutuklugyna hem hökm edilendigini aýtdy. Okuwçylar ýürüýte Aşgabatdan gelip suud etdiler. Olaryň iň azyndan 4-üsine 3-5 ýyl ağırlygynda türme tutuklugy berildi. Dip Azatlyk radiosynyň ýokurda beýan edilen ýagdaýlardan habarly çeşmesi gurrun berdi. Azatlyk radiosy bu maglumaty häzirlikçe beýlik çeşmelerini tasdikladyp bilmedi. Şol bir wagtda Daşowuzyň resmiýleri we agdalan mektepleriň wekilleri beýan edilenleri ne tasdikladylar ne de inkar etdiler. Umuman degişli emeldarlar Azatlyk radiosyna nähildir bir maglumat bermekden ýüze urdular. Mundan başga Daşowuzyň Göregli etrafyndaky mektepleriň biriniň direktorynyň hajathanasyndan prezidentiň suraty ýerleşdirilen gazetler tapylandan soň ol eýelýän wezipesinden boşadylyp, munyň izi bilen Tewitdäki hojuluklaryň hajathanalary hem duýdansyz barlanyp başlandy. Mektep direktoryny wezipe borçlaryny başarmaýar diýen aýplama bilen işinden boşatdylar. Mundan soň hukuksyzlyk gullukları büdjet işgärleriniň hojuluk öýlerine duýdansyz girip, olaryň hajathanalaryny barlap başladylar. Egerde ol ýerde prezidentiň suraty ýerleşdirilen gazetler tapylaýsa, onda öý eýelerine garşy çäre görülýär. Men onu goly döwlet işgäriniň şu sebäpli wezipesinden boşadylandygyny bilýärin, diýip Azatlyk radiosynyň Daşowuzdaky bir çeşmesi gurrun berdi. Şeýle-de Daşowuzyň etraplaryndaky bilim edaralary mugallimleri ýygnap, abuna ýazylan gazetlerinden arkadagyň suratlaryny kesip, ýürüýte albomy ýerleşdirmeklerini talap edip başladylar. Emeldarlar bu albomlaryň ýylyň ahyrynda barlanjakdygyny hem duýdurdylar. Galy bersede prezidentiň portreti bilen baglylykda jazalandyrylan okuwçylaryň ýagdaýynda hem bolşýaly, Tewitiň degişli resmiýleri bu mesele boýunça-da nähildir bir maglumat bermekden saklandylar. Sözümüzün ahirinde bellesek Türkmenistanda prezidentiň portretleri adatça her ýyl taýlanyp alynan täze şygar esasynda täzelenýär. Bu ýyly Türkmenistanlylar prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň soňky kitaplarynyň biriniň ady Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi atly şygary astynda geçirýär. Azatlyk radiosy bilen anonim şertde gurulaşan häzirki we öňki resmiýleriň bir näçesiniň düşündirmegine görä, bu ýurtda emele gelen durgunlukdan we ýagdaýyň umytsızlygyndyn ünsüz sowmak, şunuň bilen bir wagtda hökümetiň adamlaryň hal ýagdaýyny, durmuş şertlerini gowulandyrmak ugrunda hakykatdan hem alady edýändigini görkezmek ýa-da şeýle pikir döretmek üçin edilýär. Öz evitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözleg bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Azatlyk radiosu, habarlar gündölügi gepleşigini dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Türkmenistanyň mejlisine deputatlarynyň saýlawlarynyň ýakynlamagy bilen türkmen mediasynyň 2 hepde öňünden hamana saýlaw güni video alynan ýaly edip, eýýämden video reportajlaryň taýýarlap başlandygy barada maglumatlar gowuşýar. Şu ýekşembe güni, ýagny 25-nji martda Türkmenistanlylar mejlisiň deputatlaryny, welaýat, etrap we şäher halk maslahatlarynyň ýeňişleriniň agzalaryny taýlarlar. Bu möhüm siyasi çäre bilen baglylykda geçen hepde Daşowuzyň ençeme etraplarynda hamana saýlaw güni suraty düşürilen ýaly edip, telereportajlar taýýarlanypdyr. Bir topar büdjet işgärlerini ýygnap saýlaw uçastyklaryndan reportajlary taýýarladylar. Saýlawlary geçirmäge bellenenler eýýän bültenleri özleri doldurup kameraryň öňünde palanç prosent adam ses bermäge geldi diýip maglumat berdiler.
diýip Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýlara saýat bolan bir çeşmesi aýdýar. Azatlyk radiosy ýokurky maglumatlar boýunça Türkmenistanda saýlawlary we salat-salysyklary geçirmek baradaky merkezi topar bilen habarlaşandy. Diýişli katip bu maglumatlaryň ýalandygyny, şeýlede hemme zadyň kanuny, kodeksi, konstitusiýa laýyklykda edilýändigini aýtmak bilen çäklenip başga goşmaça kommentariýa bermedi. Yalan naýlar hemme kanuna laýyk edilýär berdi, kodeks, konstitusiýa. Sol bir wagtda Azatlyk radiosynyň ýurdun durly günjegindäki çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanlylar bu saýlawlara gatnaşmajakdyklaryny, hatda öz sebitinden dalas eden kandidatlary tanamaýandyklaryny hem aýdarlar. Daşawudyň boldum tat etrafynda diňe büdjet işgärleri diýäýmeseň, etrawyň häkimini tanaýan hem gaty azdyr. Meniň bilen söhbetdeş bolan daşawudlylar bu saýlawlara gatnaşmajakdyklaryny aýtdylar, diýip Azatlyk radiosynyň daşawuddaky bir çeşmesi gurrun berdi. Şular ýaly maglumatlar ýurdun beýlik tewitlerinden, şurtanda Aşgabatdan hem gelip gowuşýar. Bu aralykda döwlet mediasynda dalaşgärleriň saýlawçylar bilen gyzykly hem de açyk söhbetdeşlikleri geçirýändikleri öňe sürilýär. Resmi maglumata görä Milli Parlamentiň deputatlygyna jemi 284, şurtanda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow vilayet halk maslahatlarynyň agzalygyna 489, etrap we şäher halk maslahatlarynyň agzalygyna 2570, şeýle hem geňişleriň agzalygyna 13215 dalaşgar hudurlanıpdyr. Galy bertede adam hukuklaryny goraýjy toparlar Türkmenistanda hiç wagt azat we adalatly saýlawlaryň bolmandygyny belleýärler. Gepleýär Azatlyk radiosy. Gadyrly dinleýijiler, häzir biz size Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'in makalasyny eşitdirýäris. Onuň agzalýan pikirler awtoryň özüne degişli bolup Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Makalany okap siziň dikkatiňize ýetirýän maksat Ataýew. Türkmen saýlawlary dinastiýa urunnaky Nowotdaky çäre çalym edýär. Türkmenistanyň mezlisine deputatlaryň mundan ozalky saýlawlary bilen tanyş bolan adamlary geňirgendir. Ýani bolsa bu sapar Türkmenistanyň parlament saýlawlaryna täsir galdyrýan ýagdaýlar bar. Parlament saýlawlaryna ses berişlik 25-nji martda meýilleşdirildi. Türkmenistanyň merkezi saýlaw topary Türkmenistanyň mezlisine deputatlygy 284 dalaşgary hasaba aldy. Olar parlamentdäki 125 orun üçin bäsleşerler. Dalaşgarlaryň köpüsi ýurtda hasabalan 3 syýasy partiýanyň agzalary bolup olarşylardyr. Ýagny Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy, Ozalky Kommunist Partiýa, 2012-nji ýylda döredilen senagatçylaryň we telekeçileriň partiýasy, 2014-nji ýylda döredilen we parlament saýlawlaryna ilkinji gezek gatnaşýan Agrar Partiýasy. Şol sany jemgyýetçilik inisiýatiwalary boýunça toparlarym az sany dalaşgarlary hödürleýär. Agzalyan partiyalardan soňky ikisi ýurtda köp partiýalyk bar diýilen hyýaly keşfi döretmek üçin edildi. Partiýalaryň ikisi de prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň siýasatyny goldaýar. Olaryň hiç haýsysy nähilidir bir inisiýatiwa hödürlemedi we asliýetinde olar saýlaw döwründen beýleki wagtlarda gaty seýrek agzalýar. Bu ýagdaý Türkmenistanyň Demokratik Partiýasyna da degişlidir. Türkmenistanyň parlament saýlawlaryny başyndan bäri hile ýüzürilýär. Türkmenistanyň garaşsyzlygyny almagyndan 3 ýyl soň, ýagny 1994-nji ýylyň dekabr aýynda geçirilen ilkinji saýlawlarda 51 deputat 50 adamlyk orun üçin ýaryşdy. Türkmenistanyň 2013-nji ýylyň dekabryna geçirilen soňky parlament saýlawlaryna 283 dalaşgar gatnaşyp, olaryň 99-y Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň hödürlenen dalaşgarlardy. Gürrüňi gidýän soňky saýlawlarda deputatlar parlamentdäki 125 orun üçin bäsleşdiler. Aslynda saýlawlarda ýeňiji bolup deputatlyga saýlanmagyň gaty uly bir tapawdy ýok. Sebäbi Türkmen parlamenti ýurdun prezidenti näme buyruk berse, şonu ýerine ýetirýän kagyd ýüzündäki parlamentdir. Türkmenistanyň 2018-nji ýylyň fevral aýynda geçirilen prezidentlik saýlawlarynyň soňra ýurdun häzirki parlamentiniň statusy pese düşürildi. Türkmenistanyň häzir eň uly kanun çykarjy häkimiýet halk maslahatydyr. Muňa indi Berdimuhammedowyň çykaran kararyna laýyklykda ýaşlarym gatnaşyp bilýär. Azatlyk radiosy parlament saýlawlary bilen bagly köp ýyllaryň dowamyny Türkmenistanyň raýatlary bilen söhbetdeş bolup gelýär. Şu wagda çenli görnetýän bir ýagdaý bar, ýagny adamlaryň köpüsi hatda himmeti diýen ýaly öz ýaşaýan etraplaryndan ýa-da beýleki etraplardan kimleriň saýlawlary dalaş edýänligini bilmeýär. Ýöne bu gezek geçirilýän saýlawlar başgaçadyr. Sebäbi bu sapar saýlawlara gatnaşýanlaryň arasynda belki-de tutuş Türkmen halkyna mälim bolan bir dalaşgar bar. Ol hem prezident Berdimuhammedowyň ýeketäk ogly Serdar Berdimuhammedowdyr. 36 ýaşly Serdar Türkmenistanyň parlamentiniň agzasydyr. Ol 2016-njy ýylyň 20-nji noýabryna wagtyndan öň geçirilen saýlawlarda deputatlyga saýlandy.
Serdar şol ornu täzeden münasip bolmak üçin 25-nji martda ýene-de dalaş edýär we onuň netijeleri barada eýýamdan çek şüphe ýokdur. Ýöne bu entek hemmeti däl. Golaýda Merkez Aziýanyň liderleriniň Gazagystanyň paýtagty Astanada geçirilen duşuşygyny Serdar gatnaşdy. Prezident Berdimuhammedowyň özü bu duşuşyga gatnaşmady. Oňa derek ol Kuwait döwletiniň we Birleşen Arap Emirliklerine sapar etdi. Berdimuhammedow öz ornuny mejlisiň başlygy Agçy Nurberdiýewaň uğratdy. Nurberdiýewa Astanada suraty düşä ýene bolsa onuň suratlary giňden paýlaşylmady. Ýöne Serdaryň Gazak prezidenti Nursultan Nazarbayew bilen düşen suraty meşhurlyga eýe boldy. Türkmenistanyň baş kanunyna laýyklykda mejlisiň başlygynyň wezipesi türkmen hökümetine iň ýokary ikinji wezipedir. Egerde prezident öz wezipesini ýerine ýetirip bilmese mejlisiň başlygy onuň ornuna geçýär. Nurberdiýewa 2007-nji ýylyň 23-nji fevralyndan bäri resmi taýdan mejlisiň başlygy wezipesine işleýär. Ol 2006-njy ýylyň 22-nji dekabr güni mejlisiň başlygynyň wezipesini wagtlaýan ýerine ýetirmek üçin bellenipdi. Türkmen resmileri öz wezipesini munça wagtlap uzak galyp bilmeýärler. Nurberdiýewa şu ýyl 61 ýaşaýar ýa-da ýaşady. Bu onuň Türkmenistanyna zenan maşgalalaryň pensiýa çykmak üçin kefiýetlenen ýaşdan 4 ýaş urudugyny alamatlandyrýar. Ol wezipeden çekilen ýagdaýyna Serdaryň ýol açylýar. Şeýlelikde ol konstitusiýa esasyny prezident kakasynyň ornuna geçmäge hukukly bolýar. Ýöne boyun almaly bir ýagdaý bar. Ýagny bu diýilýän gurrunlar haçan Türkmenistanyň ilkinji prezidenti aradan çykanyny bolmalsy ýaly bolmady. 2006-njy ýylyň 21-nji dekabr güni Niýazowyň aradan çykmagy bilen mejlisiň şol wagtky başlygy Öwedgelde Ataýew tutsak edildi. Soňlugy bilen ol etnigara duşmançylyga meçe bermekde aýyplanyp türme tutsaklagyna höküm edildi. Häzirki şertlerde kakasy bir wagt aradan çykan ýa-da ýarawsuzlyga uçuran ýagdaýyna Serdar Berdimuhammedowyň gözegçiligi ele geçirmäge hasoňat mümkinçiligi bar ýaly bolup görünýär. Soňky aýlarda türkmen media serişdelerini izarlayan adamlar Serdaryň halk arasyna barha ýokarlanýan awraýyndan habarlydyr. Nowatdaky saýlawlaryň ýene-de bir üýtgeçlik tarapy bar. Ýagny ol ozalky saýlawlardan tapawutlulukda dekabr aýyna geçirilmeýär. Mundan ozal 1994-nji, 1999-njy, 2004-nji, 2008-nji we 2013-nji ýyllarda geçirilen saýlawlaryň ährisi dekabr aýyna dogurlanypdy. Bu özgörüşiň sebäbi barada kelam agyz gurrun edilmeýär. Ýöne Türkmenistanyň 26 ýyllyk taryhyna iň agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän wagty ýurtda amala aşyryljak has özgörüşlerden ozal, mysal üçin manadyň devalwasiýasyny durmuşa geçirmezden ozal saýlawlary geçirip diýinjek bolýandyrlar. Gadyrly dinleyijiler, biz size Merkez Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'in makalasyny eşitdirdik. Onuň agdalýan pikirler awtoryň özüne degişli bolup Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ile ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepilik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmen terhetçilerinin Eýranly walykçylary atyp öldürmegi bilen bagly Eýran Türkmenistanyň gyssagly düşündürüş soraýar. Türkmen terhetçileri 20-nji mart şeýşembe gecesi Hazar deňizine 4 Eýranly walykça od açyp olaryň ikisini öldüren soň Eýran Türkmenistanyň bu hadise bilen bagly derhal düşündürüş soraýar. Eýranyň Daşary işler ministrliginiň medpugat wekili Bahram Kasemi 22-nji martda pensiýa güneden çykyşyny bir Türkmenistanyň terhetçileriniň balyk tutýan raýat gaýygyna od açyp baş goşan terhepsiz hereketine güýçli protest bildirýär diýär. Şeýle-de hadisanyň ýüze çykyp gynandyrjy habaryň ýaýramagynyň edil ýany Eýranyň Daşary işler ministrligi we Eýran Islam Respublikasynyň Türkmenistanyň ilçihanasy türkmen häkimiýetleri bilen gatnaşygy geçip meseleni çynlyka ýyzarlady diýip Eýranyň Daşary işler ministrliginiň medpugat wekili Bahram Kasemi aýtdy. Şol bir wagtyň özünde ministrligiň medpugat wekili agdalýan hadise bilen bagly özleriniň Türkmenistanyň düşündürüş sorap, resmi nota uradanlyklaryny sözüniň üstüne goşdy. Ýatyp geçdik 22-nji martda Associated Press Eýranyň ýarym resmi ýylyna habar agentligine salgylanyp, 20-nji mart gecesi 4 Eýranly walykçynyň Hazar deňizindäki Eýranyň territorial suwlarynyň kenar ucuny balyk tutmagy girişende türkmen terhetçileriniň balykçylary ot açanlygyny, olaryň ikisiniň ölüp beýleki ikisiniň yaralananyny habar berdi. Eýranly walykçylar Türkmenistanyň territorial suwlaryny aralaşaýanda da serhet gullukçylary adaty halkara tejribelere ýerip, olary öz ýurdunyň suwlarynyň çäginden uzaklaşdyrmaly diýip Bahram Kasemi aýtdy.
Şol sebäpden biz Türkmenistanyň jogapkär resmiýetlerini gysgaly we resmi düşündürüş bermäge çagyrýar hem-de iki ýurdun arasyndaky dostlukly gatnaşyklary göz öňünde tutup, agzalyan hadisanyň ýurdun ygtyýarly häkimetleriniň hyzmatdaşlyk etmegine dolu aýdynlaşdyrylmagyna umyt edýär diýip Kasemi sözüniň üstüne ýetirdi. Metbuat serişdelerinin habarlaryny türkmen terhetçilerinin Iranyň gaýyklaryna od açmak hadisalarynyň soňky ýyllarda hasly ýygylaş ýanlygy ýazylýar. Galy bertede İranly balıkçılaryň türkmen terhetçileri tarapyndan atylyp öldürilmegi bilen bagly hadise Iranyň Nevit ministri Bijan Namdar Zangananyň ýol başlygyndaky wekilçilikli toplaryň Türkmenistana sapar edip ýurdun daşary işleri ministrligine gepleşik geçirmeginiň edil ýanyna Iranyň prezidenti Hasan Rohanyň 27 martda Türkmenistana etjek saparynyň edil öň ýanyna gawat geldi. Türkmenistanyň daşary işleri ministrligi Iranyň wekiliýeti bilen Aşgabatda 19 martda geçirilen duşuk barada ýaýradan habaryny gepleşikleriň barşyna taraplar iki taraplaryň sowda, ykdysady we energetik hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we geljekde olary giňeltmegiň mümkinçilikleriň meseleleri boýunça pikir alşdylar. Taraplar geljekde energetik ulgamda işçiň hyzmatdaşlyk etmäge ıgrarlydygyny beýan etdiler diýildi. Maglumat üçin aýdylsa 2017-nji ýylyň başynda Türkmenistanyň Irana aktarýan tebii gazyny kesmegi bilen iki ýurdun arasynda gatnaşyklar gowşady. Aşgabat Tehranyň 2007-nji ýylyň gyşynda ulunan türkmen gazy üçin 1,8 milliard dollarlyk algysyny soraýar. Iran bolsa aýazlyk gyşda goňuşduryň gazyň bahasyny bir taraply galdyranyny aýdýar. Şeýle-de Türkmenistan hususan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan taslamasynyň durmuşa geçirilmegi üçin Arab aýlygynyň ýurtdary bilen gatnaşyklary östürmäge ýyly garaýar. Ýa-ni ýakynda has takygy 13-nji mart, 15-nji mart taralygyny Türkmen prezidenti Kuwait döwletine Birleşen Arab Emirliklerini resmi saparlary amala aşyrdy. İran, Türkmenistan, Azerbaycan, Gazakistan we Orsiýet ýyllar boyu Hazar deňiziniň kanuny statusy bilen bagly meseleleri çözmek üçin degişli konwensiýanyň uguruny işläp gelýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlaryň ünneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistanyna migrant ýananlaryň ýygyna getirilmegi üçin tagalla başladyly. Hosarlaryndan Türkiýedäki ýekmet migranty gyýlarynyň ýygyna getirilmegi talap edilýär. Lewap vilayatynyň käbir etraplarynaky yerli häkimetler 6 martda arçynlyklarda ýürüýte ýygnaklar geçirip, howpsuzlyk gullugynyň üstü bilen Türkiýe işlemäge gidip 3 ýylyň dowamyna öýüne dolanmadyk. Alaytada käbir gyýdy maşgalalaryň howsarlaryna olary ýygyna getirmek üçin batyş etmäge başlandygy öňe sürilýär. İstanbul'a gelenden soň anonim agdada Azatlyk radiosyna maglumat beren Lewap vilayatynyň Çärjew etrawynyň ýaşaýjysynyň aýtmagyna görä, yerli häkimetler oň Türkiýede Däkmet migrantlygy diýen öz gyýdy bilen gyýjysyny ýygyna getirmek üçin tögürlä edip, oň daşary ýurt pasportyny 15 güniň dowamyna almagyna we İstanbul'a gysgaly uçmagyna ýürüýte kömek edipdirler. Etrawyň resmiýetleri howpsuzlyk gullugy we organ işgärleriniň üstü bilen Türkde işleýän gyýylarymyzyň ýygyna getirilmegini talap etdi. Olar eger gyýylar ýygyna dolanyp gelmese administrativ çäräniň görüljegini aýtdylar. Bu ýagdaý diňe biziň başymyza gelmedi. Dürli owalarda ýaşaýan tanyş bilişlerimiz bu urda ýörüýte arçynlyklarda geçirilen ýygnaklara çagyryp Türkiýede işleýän gyýylaryny eýdip-beýdip ýygyna getirmegini sorap, bolmasa ýynçalyk berilmejegini bildiripdirler. Alaytada Türkiýede 3 ýyldan köp wagtlap işleýän gyýy maşgalalaryň ýygyny şeýle berk ýagdaýda ýdäp başladylar. Muň sebäbini soramyzda bolsa hiç kili düşündürüş bermediler. Ýöne, eger Türkde işleýän migrant gyýylar ýygyna dolanman halatynda olaryň ähli hak hukugyny ýitirjegini we Türkmenistanyň raýatlygyndan çıkarıljagını ýtadylar. Häzir Çärjew etrawyna daşary ýurtlarda işleýän zähmet migrantlarynyň öýlerini ýekemeke aýlanyp, olary sonra ýyda gedip ýörler. Men gyýdymy alyp geljek we eger ýygyna dolanmakdan ýüze gursa, ondan ýürüýte dilhat alyp size getirip berjek diýip etrawyň polisiýa bölümine özüm dilhaty goýup gaýtdym İstanbul'a. Etraf polis bölümi iň azyndan 2-3 aýdan bäri çykmaýan daşary ýurt pasportynam 2 hepde galman taýýarlap elime berdi diýip Çärjew etrawynyň ýaşaýjysy İstanbul'un Azatlyk radiosyna gurrun berýär. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny sorap, Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan Lewap vilayatynyň käbir arçynlyklarynyň ýaşaýjylaram şeýle maglumatyň dogrudygyny tasdiklap, arçynlyklarda geçirilen ýygnaklarda gyýy çağalaryňyzy getiriň bäri, ýygyna gelmeýänlere berk çäre görler. Görnüşinde gatnaşan ýygnaklaryna şaýat bolan ýagdaýlaryny Azatlyk radiosyna gurrun berdiler.
Türkiýede işläp beren lewaply käbir zähmet migrantlaram ýokarda agdalşýaly yerli häkimetleriň öz gowsarlaryna şeýle görünüşde batyş edýändigini we dogrudan hem özleriniň ýygyna dolanmak üçin guramaçylykly taýlarlara başlanandygyny aýtdylar. Olar Türkmenistanyna täsiri barka hasýety duýulan ykdysady krizis, işsizlik we gytçylyklar barka Türkiýe eklenç üçin gelen zähmet migrantlarynyň köpüsiniň diýen ýaly ähli basyşlara garamazdan ýygyna dolanmajagyny öňe sürýärler. Belläp geçsek, Türkiýe Türkmenistanyna zähmet migrantlarynyň ýykyn edýän esasy ýurdu bolup durýar. Türk medpuwatyna Türkmenistanyna zähmet migrantlary barasynda ýygyderli maglumatlar berilýän bolsa, Türkmenistanyň döwlet gözegçiligindäki medpuwatyna migrantlar barasynda hiç hili söz aýdylmaýar. Şol wagtyň özünde Azatlyk radiosyna degişli türkmen resmiýlerinden Türkmenistanyna zähmet migrantlarynyň ykballary barasynda nähilidir bir kommentariýa almagam başartmaýar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu gepleşiklerine dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Toltan Açylywa. Türkmenistanda geçen ýylyň noýabr-dekabr aýlarynda başlanan ýymgytçylygy dowam edip, mallaryň köpçüliklerini öldürilip, ete geçirilmegini alyp geldi diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Öz hoçalygy üçin inkubatorlarda öndürilen ýerki jüýjelerden 150 santim satyn alan marly ýaşaýjy maýsa jüýjelerini ýymgytçylygy sebäpli taklap bilmän satmaly bolandygyny aýdýar. Ýym almak hem un almakdan ýeňil düşmeýändigini ähli welayatlaryň ýaşaýjylaryndan eşitmek bolýar. Beýle masgaraçylyk hiç bir döwletde görülip eşitilen dat däldir. Un ölçegli, imunun ölçegli. Nädip gün görmeli diýip ýaşaýjylar diýenýärler. Daşgowy welaýatynyň ýaşaýjylarynyň aýtmaklaryna görä, Daşgowda ekilen joganyň hasylyny Mari ahal welaýatlarynyň ýaşaýjylary im üçin tatyn alyp gaýdýarlar. Şol sebäpli odal 1 kilosynyň bagasy 2 manat bolan joganyň häzir 1 kilosy 5 manata çeli ýokarlandy diýip welaýat ýaşaýjylar aýdýarlar. Mari welaýatynyň wekil wazir etrawynyň öz adynyň efirde tutulmadygyny toran ýaşaýjynyň aýtmany görä, döwletiň paýtan satyn alyş narhy 1 kilosy 1 manat 6 teňe, buğdaýyň satyn alyş narhynyň 1 kilosy 40 teňe. Emma häzir kepeň hem sarunyň bahasynyň 1 kilosy ilata 1 manat 6 teňeden düşüp dur. Sebäbi döwlet bahasy 30 teňe bolan kepegem 1 kilosy 70 teňe bolan sarunym elden ele geçip ilata gymmat bahadan satylýar. Döwlet narhynyň aljak bolsaň aýda 50 kilogram berilen tarun üçin nowata durmaly. 30 kilogramdan berilen kepe üçin nowata durmaly. Nowata durmak üçin hojalygynda malyň bardygy barada daýhan birleşiginden kepilname almaly. Soňra bolsa aýlap garaşmaly. Nowatyň gelende özümiz çagyryr diýip dukanda sanawa ýazýarlar. Emma bir aýyň dowamında habar alyp durmasaň, sana gel nowatyň etdi diýen satyjy hem ýok diýip ýaşaýjy aýdýar. Mari welaýatynyň iýme öndürýän kärhanalarynda öndürilen kepegi kärhananyň sürüjileri bilen tanışlygy bolan ýaşaýjylaryň alyp satýandyklaryny hem ýaşaýjy bellýär. İlat işde her kim bir zat bilen güzeran aýlamaly. Alyp satarlaryň hem ýagdaýy meniňki bolsun diýer real däl. Giýjeti bilen ýatman iýimli maşylaryň gelerine garaşýarlar. Ony gillinrak bir ýere döküp giýje haltalara gaplýarlar. Soňra hem diňe özleriniň tanýan adamlaryna giýje haltalar satýarlar. Iýimler elden ele geçip şeýle gymmada düşýär. Bu ýerde güzeran üçin giýjelep ýatman iýim alyp satýan ýaşaýjylar hem günäkärlerden gelen ok. Olar hem çagatyny çörek tapmaly. Bu ýerde halkyň akwalyna jogap emeldarlaryň döwleti dolandyrma ukyplarynyň ýetmeýärligi üçin günä olarda diýetin gelýär diýip şu ýyl Türkmenistanda ýaganyň az bolanyny sebäpli bu ýylky buğdaý hasylyna näme garaşyp boljakdygyny hem ulusara bolup durýandygyny ýaşaýjyny ýetýär. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnälik gepleşigimizi geçirip otarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.